Salamata Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştokları, hormatly tomoşaçylar. Saýlanan habarlar gepleşigimizden tezi sany hoş geldiňiz. Habarymyzyň şu sanyny Türkmenistan Hataýy TV gaz eksportyny artdyrýar. Akan Bedewiniň heykeli ýerleşdirilen monument gurulur. Ýewropada maýmyn mama keseli mögüjelýär. Ýewropanyň öňdüwarjy ligalaryna çempionlar belli boldy. Gelingen bolsa habarlarynda giňişleýän seredip geçeliň. Türkmenistan Hataýy TV gaz eksportyny artdyrýar. Hatay şu ýylyň ýanwar-aprel aýlaryna Türkmenistanyň umum bahasy 2,87 milliard dollar bolan TV gaz satyn aldy. Bu görkezji geçen ýylyň degişi döwründen 1,5 esse ýokardyr. Bu barada Hataýyň baş gümrük gulugy habar berýär. 4 aýyň dowamında Türkmenistanyň TV gazynyň 2,87 milliard dollarlyk möçberi Hataýa berilip. Türkmenistan turwa geçirjiler arkaly Hataýy TV gaz ýerlemekde anamly ornuny saklap galýar. Akan Bedewiniň heykeli ýerleşdirilen monument gurulur. Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken kararyna laýyklykda Guinness Rekordlar kitabyna adyny ýazyran Akan adly meşhur Bedewimiziň heykeli ýerleşdirilen monument gurulur. Resminama laýyklykda Ahal welaýatynyň hekimligine meşhur Akan Bedewiniň heykeli ýerleşdirilen monumentin taslamasyny düzmek hemde gurmak barada sport ýylyzy hususy karhanasy bilen şertnama baglanşmaga ygtyýar berildi. Ýewropada maýmyn mama kesel mögüjelýär. Dünýäde gün-günden ýaýraýan we uly howsala sebäp bolan monkeypox maýmyn mama kesel diýilip adlandyrylan teze kesel bilen bagly maglumatlar gelip gowşýar. Şol maglumatlara göre bu kesel Antwerp şäherini 4 günläp geçirilen Darklands diýilip adlandyrylan festivaldan ýaýrandygy tahmin edilýär. Bu kesel ilkinji gezek 7-nji maý güni Angliýada görülipdi. Ondan beri geçen 2 hepdede kesel Ýewropanyň 8 ýurduny ýaýrady. Mundan başga bu kesel Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna, Kanadada, Israilda we Awstraliýada ýüze çykdy. Ýewropanyň öňdüwarjy ligalaryna çempionlar belli boldy. Ýewropanyň öňdüwarjy futbol çempionatlary tamamlandy. Angliýanyň Premier Liga futbol çempionaty ahyrky tapgyraçyny öğrençi keleşekle dowam etdi. Çempionatyň soňky tapgyryna çempion belli boldy. Çempionluk ugrunny Manchester City bilen Liverpool topurlary beýleşdi. Şeýlelikde Manchester City soňky tapgyrda gazanan ýeňişi bilen 8-nji gezek Angliýanyň çempionu boldy. Şeýlekim Italiýanyň milli futbol çempionatyna çempion belli boldy. 11 ýyldan soňra Milan topary çempion bolup, umumlykda 19-njy çempionlugyna gazandy. Mehriban müştoklar, saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu sanyny näsede ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tomoshaçylar, bulardan başga Mbappe PSG toparyna galy. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti Ýaponiýada saparda. Türkiýede koronavirus ýagdaýy gowşaýar. Binyat adly filmiň ilkinji görkezilişi boldy. 23-nji maý ýyldızlar näme diýär? Günlük täliýnama bilen bir hatarda beýleki habarlary saýtymyzdan okap bilersiňiz. Gepleşigimizden eneki sanda görüşýänçe hoş sag bolun.